Amerika'da doktorlar ayları ülkeye 150 bin yıllık veriliyor berdi aylık. Şu yıllığı son her 2 hafta ya da bir aya bölüp veriyorlar. Yani 150 binden başlaya ta yani 800-900 bin içeri çıkanlar var. Ortaçalar yani. Yöne kabir adamlar 2-3 milyona medya. Olar ayrı. Yöne medisinski bölümler köplenç 150 bin ile 250 bin arasındaki diğer terapistski bölümler diyeler. Hirurgiyalar birazcık ülkeye yani ingovalyanlar nevrohirurglar olar parça 70-80 bin alıyorlar. 700-800 bin alıyor. Ortopedik surgery olarak 700-800 bine yakın alıyorlar. Opşi hirurglara gelenimizde 350 ile 500 arasında ortaça bakası. Kardiohirurglar bizden govalyalar. Onlar 500-600 arası alıyorlar. Dermatoloji aslında var zaten işin tarafı 1 milyonun üstünde alıyorlar hemşe. Yani nerede işlerle bile mokvelin koğu işlerler. Yani yani şu arada köplenç geliyor aylık yettiye mi? Yettiye. Yani berde de ne diyorsun Amerika'nın içinde yaşasan ama Amerika'nın birinci yani ağzından bir 5%'ine giriyen yani girdecide. Berde yine şeyle bir soru yürüyecek. Yine bu umumi aylık iyi ondan belli bir prosent naloğu ödelemeli yine zaten ödeme ondan şu var adı başka etkilerden. Yani 30% 40%'inin naloğu alıyor. Yani bu ova. Yani ben diyen kabroatı gülüşen devlete her ay bir tane kamera veriyen yani badarka. Yani sebebi alyan nalogları has köp yani 30-40% neçeli alya. Yani ortaça diysek yani aylık eline geçen pulundan bahsetsek terapijski bölümler nereden seyret eğer az işlese 10 bin alya govu işlese govu yerde zadetse bir 15 bin geçerli geliyor belki 15-14 bin. Kirurgiyalar köplenç 15-25-30 arası eline geçeceğim bu ayda. Ondan sonra şuna göre köpeldik gidelim yani mesela kardiohirurglar yani ne deyin 30'dan geçerler 35-40'a yakın öyle. Nevrohirurglar diyelim yani olur 40-50 arası. Ortopedikler hemşehriler alıyorlar. Dermatologist hiç görmedim. Yani elinden tutup görmedim beni. Onlar bir 80-100'e yakın alıyandırıyor. O almada ayetler dermatoloji daha iş estetiğe girdi mi para fırlıyor yani asman uzaya kadar fırlıyor. O var o dinge angarda del berde denemenin iş yapıyorum de genel ahangda dermatologlar normal yani durumları. Bolmasa zenanlar abaya da gezlerini şunyalık Gözüňe däýse de şunyaly abaya da gezlen tutuş. Şonda olandy da iňkänem pasişäými kim dermatolog. Yani bir bu aylık meselesinde özüne de bağlı. Näçe işleyecek olsam bolsa da şahsy bolnitsalarda köplenç işine göre aylık alýan. Näçe işlesem şonça da gowy aylyk alýan da. O da ýöne ýaşaýşyňam bolmaýar şoňa göre. Oma. Bu Türkiye'de ýagdaýlar näçe? Serdar Türkiye'de aylık. Türkiye'de kadı şeyler çasın sektör bilen gastronomi sektör bir del. Gastronomi sektörde plus minus alyan aylık belli standart genel burada. O yerde de gastronomi klinik işlemi üniversitesi klinik işlemi olan hükümeti değil şu an. Plus minus ülke standart o yerde. Çasın sektörde olsa bari dine jungle. Yani sana bağlı tamamen. Yani ne çok kazandırsan şunu çok kazanıyor. Berde
başlaça merkeler var. Elbette Amerika'da şoňalarak diýelim. Döwlet idaralarynda sen ýönetim specialist bolsaň, alýan alyp standart sen ta nime bolýançaň, pensiýa çykançaň şo nime digidýän. Ýöne eger sen Türkiýede men çaşyn sektorda işlejek desem, ladna ilk 3 ýyl, 4 ýyl ýalarak sen düz specialist bolsaň, specialist bolsaň, boli meni gidersin uşu 4-nji, 5-nji ýylda soň enter specialist bolsaň sen uşu şo, adios. Sen ýerine başgasyny alýarlar. Şoň üçin her gezekde bir step ýokary, bir step ýokary, bir step ýokary çykmaly bolýar. Hem akademik tarapyndan hem ýokary çykmaly bolýar, hem populярность tarap meselesi boýunça da bir ýokary çykmaly bolýar. Ama ol adamyň özüne bagly. Şoň üçin ýani almaz doktoryň aýdan bahalary aýlyk dollar hökmünde serenende spesialistinde ýani ortoped, hirurg. Türkiýede şu çaşyn sektorlarda, çaşy klinikalarda köp kazanýar diýen şondan az kazananlar. Yani çaşynda döwlet dolar ýaldaýar. Ýöne çaşynda işlejek bolsaň, neme gerek? Adaýtman sanlar, aýdyp bereýin. Serdara, prinsipi atlar oýunça tanýar, ama onu bolin gosdarstven sektoryň klinikalarynda srednjestatistisk kardiochirurgyň aýlygy 15 000 lira töwerek. Owat. Ýöne $3,000 maksimum. $3,000 maksimum. Ýöne biziň tanýan ýaşlularymyzdan var, aýda oglanlar düşünüň. 80 000 bilen $100,000 aralanda ýetdi. 80 bilen $100,000. Opşikirurg tanýanymyz bar. Serdara belki tanýan bolmagy mümkin, belki ýok. Prinsipi tanýan sizde Türkmenistanda da bile gidip geldik. Mene gidip geldim oň bilen ýadyňyzda bolsa. Şol srednjestatistiska aýda gazanýany 50 bilen ýok 30 ýaş bilen $50,000 aralygynda. Srednji. Это с вычетом налогов совсем идеально. Man işlesen kazanýan, bäde işlemek. O da giýjigin düşünme bolýarmy? Yani bir aydan ýaşlymady adleşdiňiz şoň bir zete 100,000 geçiber. Aýlygy. Arada gara Türkiýede çaşyn sektor yani bizdonmy. Bir kısan transplantolog var. Bir kısan transplantolog var. Ayda 150,000 çıkan oğlum. Yine böyle bağlı. Yine bir yerden sen şöyle bolýar. Bir yerden sen şöyle bir zat bolýar da. Sen şowur statusy saklamak üçin ýa-da statusyň bir level ýokary çykmak üçin sen sistema seni giýjigin diýip işlemeli edýär. O sen şöyle bir soru durýar. Sen gazanyň puluny näme çyk diýip sorýar da. Gazanýan işi daşy. Oňa bizimkiler öýde çağalar ýa-da gowy solution tapdylar. Sorýar, kiçik sorýar, iň kiçim sorýar da. Aýdýar sen öýde bolan diýär, öýde bol, oýny bizim bilen diýär bolýar. O sen ondan bir ulusy diýär, 6 ýaşyndaky. Indime diýär, o diýär işlemeli gazanmaly diýär, bir sowmaly diýär da. Yani kazanjagyny belli, sowjaklar uşa jelni durallar, sowulýar. Tak şu işler bermeli da karsa. Yani diýjek bolýarym, birden soň sowmany ýerim tapmaly bolýar. Sen sowmasaň bir sowýaýyn. Ya onu sowan tapylýar, ol problema däl. Ben gazany bilsem bolýar. Şoda. Şoň üçin. Ya. Şoň alyp. Ýöne pul üçin işlenjek işler, pul üçin ediljek işler da. Ya şonu ýanky aýtma Serdara kimimiň opştanslamyzdan olaram. Bileňi we ol eýem ýa o pulny boş ver de lezzeti de başga zatda da hakyky. Yani biz şu derejeleri ýetdençek ilk adyp ağzymyza seretmemiz mümkin. Yani pikir edin da ýani adam wypul edip çykdan almada adam uğrunun ýa-da o zatda minimal invaziýony bilen 4-5 sanyk şunt goýar, gözaňyza getirip görüňiňi şundan o zatdan insizuradan başlap sofede olsa kesilin yerine kep tarapdan gözün aşağında 4-5 santimetrlik kesim bilen alt şurada çeni goýarlardy. Balny 3-nji öňüne çykyp gitdi. Bir hepden soň işine başlaýar. Ene lezzet çýerdi. Şundan ol aýleki gelen pul soňundan prosta priýatny bonus bolmagy mümkin.
Öňýäli. Ya ostur psikozilen gelen otuş psikozny sinemaýyk görän atyny soraňda görä psikiatrlaryň lezzet şonňa ýerde ya siz kim zawisimi adam alyp bir başaň onu gereýini zawismisden sinemaýy çykaryp berip goýberse lezzet şonňa däm berdara. O yani mental set da siz aňaryňyzda millionlap wagtaýyn. O bir tak formalist boluş. Esasy keselin aňasyna ýetdiňmi, bany aýaga galdyrdyňmy lezzet şonu.